Çınlaram şu MacBook Air 2025 partiya refresh bolsa mena magazin yapyan TikTok'um udaldiyan yitki. Haran oğlanlar, meselede ulluqan nokot koymalı yeri geliyken tayin olsanız başladık. Bu video önkülörden azıcık uzunrak olur. Şonun için soňra çelin görmeklik maslahat berýän, soňra çelin görseňiz ökünmörseňiz. Şu videoda men hemme diýen sözlerime bir-birinden jogap berýän we 2025-nji ýylda en bir prosesorda öňürilen MacBook Air'ın ýokdugyny size suwd etýän. Birinji welýasym gelýände da soňky videoňyzda aýtýan zatlaryňyzyň ýalanlygyny özüňizem ýaman gowy bilýäňiz. Olam nämeden bilýär? Gurulýşiňizden bilýär. Gorkup gurulaýaňyz. Oglanlar, gorkmak gerek gel. Sizin sowdaňyzda da peýdaňyzda da hiç hilek dawam ýok. Ýekece niýet bar. Olam halky alamaň bolany. Öňümden şu video çykýar. Menem onu görýänlänim pikirlenmän refresh diýip ýazýan. Bärde meňem ýalňyşym sebäbi oglanyň fatýan MacBook refresh bolmanam biler. Men azajyk analiz etmän gün ýazyp goýberdim. Onam näme üçin ýazdym? Sebäbi Apple kompaniýasynyň 6 ýyl mundan öň görkezen kompýuterini geçen ýyl täzeden ýene-de önemçiligini 100% goýmajakdygyny bilenimden soň ýazdym. Bular ýalyk ýagdaýda kelle näme gelýär? Elbetde refresh gelýär. Menem refresh diýip ýazdım. Oglanlarym öz etýän işleriniň ýalňyşdygyny bilselerem maňa diýsokleýarlar we gepi başga ýana çekýärler dänim şol kompýuterlaryň refresh däligini maňa suwd etjek goýarlar. Aslynda meň pretenziýam olara näme dedi? Kompýuteriň refresh däliginde däl. Meň pretenziýam kompýuterler 2025-nji ýylda çıkarılan däligini aýtmaklykdadyr. Gelin hemme zady bir-birinden polkalara goýup başlaýyn. Oglanlar öz dis videolaryny, öz satan MacBooklarynyň arkasyndaky seriýa nomery görkezýärler. Apple Check Coverage sayda girýärler dänim. Bul kompýuterlaryň aktivasiýa bolan wagtyny maňa görkezýärler. Otayda da adam dilini ýazrygydyr. 2026-njy ýyl. Indi şurada ýekece soraw men sizin özüňize beresim gelýär. 2026-njy ýylda aktivasiýa geçen kompýuter 2025-nji ýylda öňürilen bolýarmy? Ya hökman şolar ýalyk bir zakon barmy? Näme kompýuter 92-nji ýylda öňürilip bir ýerde saklanylyp 2026-njy ýylda aktivasiýa geçip bilenokmy? Siz ýekece videoňyzda da kompýuteriň öňürilen senesini görkezen ýeriňiz ýok. Satyňyzda bolsa 2025-nji ýylda çykan MacBook Air M1 diýip satdyňyz. Indi umuman şol 2025-nji ýylda öňürilen MacBook Air M1 diýilýän gurrun ýerden çykdy. Olam oglanyň satýan kompýuteriň arkasynda nakleýkada öňürilen senesi 2025-nji ýyl diýip dur. Ana şondan geldi. Oglanlar, azajyk gowluk baň. Bu nakleykaň taryhy barada soňurrak aýdyp berjek. Ondan öň şoňa seretýäs. Indi oglanyň videosynyň aşagynda bir topar ogluk sowdagarlar bulara gollap beripdirler we iň esasy bizim bir topar klient uğratýan magazinlaryň biri ina şul screenshotdy alyp goýupdyr. Bolýan diýdim, açdym bu screenshotdy, seretdim, ýurtda strelkajyk bilen refresh no diýip duran ýerini görkezipdirler. Tipa bu refresh dälmişin. Ýöne oglanlar men Samsung görýän bolsaňyz öz izarlaýjylaryňyzy we müşterileriniň Samsung görmäň. Näme üçin hiç kim ýokardaky seterlere seretmedi? Otayda kompýuteriň öňürilen senesi 19 awgust 2015-nji ýyl diýip dur. 2025 däl oglanlar 2015. Ondan aşakda Unit H diýip seter bar. Aňyrda kompýuteriň ömrü 10 ýyl 7 aý diýip görkezip dur. Indi siz o zatlara sereden zoktanym diňe refresh no diýen ýerini görkezen bolýaňyzmy? Ya siziň dünýäňizde men we siziň izarlaýjylaryňyz şo derece samsykmy? Şo zatlara düşünmedýärler. Egerde siz beýle pikir etýän bolsaňyz, gatydaşa gitip berseňiz ona naýyň maňa. Ondan soňra öz videolaryny 3 tane satan MacBooklarynyň seriýa nomerini alýarlardanym Apple Coverage saytda onu barlak görkezýärler. Ýöne iň gyzykly zady näme-de? Kompýuteriň öňürilen senesi näle? Aktivasiýa geçen senesini görkezýäňiz we 1 ýyl garantiýasy bar diýäňiz. Men size oglanlar bir sır açaýyn. Egerde siz 97-nji ýylda çykan Mac alan bolsaňyz, we şol açylman duran bolsa, Apple'yň şoňa 1 ýyl garantiýasy dowam etýändir. Siz ony näçinji ýyl aktivasiýa edýäňiziň hiç ýyl tapawdy ýok. Ondan oglanlar size pretenziýa kompýuter 2025-nji ýylda öňürilen diýenligiňiz üçin refresh däligi üçin däl bulaşdyrmaň. Ondan kompýuteriň aktivasiýa geçen senesi öňürilen senesi bilen hiç ýylek ýagdaýda baglanyşygy ýok. Düşünýänsiňiz diýip umid etýän.
Onsoň beýle şol Apple'ın saýdyna 100% ynanýan bolsaňyz oglanlar ina şol zat öňümde ýöne ýere duranok duplikat AirPods 4 naушниклары 200 manatdan magazyna zyňyşyp oýnasaňyz amma duplikat dip satýas. Şoň seri nomerynam häzir şurada screenshot edip goýarym. Özüňiz girip çyka ýazyp görüň. 2025-nji ýylda öňürlen original towar diýip görkezýänler ýöne aslynda Apple'ın şu zatdan habarym ýok. Hytaýda padwala çağılan çöplen zady. Ya da yine şu cagaşta screenshot'a seyredin. Sadece plomba iPhone 16 Pro Max. Ödüm size gollu veren magazinden bir yerinden satın alınan. Şun seri numarını Apple Check Coverage'a yazıyan olin 1978. yıllık korkavya. Garanti tam 79. yıllık tortlik korkavya. Ola iPhone eken ödevurlar menem yok, sizem yok. Şun için bu sayda 100% inanmaklığın özü bir yalanışlık. Ol önümlüğün kaçan önürlüğünü görkezanok. Ol dine garantiyan status varda maglumat veriyor. Ondan istenlik Apple'ın encamının karobkasyny we seriya nomeryny 2020-nji ýyldan bäri ýasamaklyk hiç hilek mesele däl. Aşgabatyň ýarsy şeýdip ýasap satyp berýäni gowsaglanlar meni bu temada gurlatmaň seni. Inni men aýtgan sözüme jogap bermek üçin azajyk daşrakdan aýlanmaly bolýas. Gelin MacBook'ly gurrun bir gyra aýrylyň we Apple M1 prosesyna serediliň. 2020-nji ýylda Apple tarapyndan görkezilýän prosesor we bu prosesori Tayvan'da yerleşen TSMC zavody öňürýänler. Umuman sizin bilýän prosesorlaryňyň hemmesi TSMC tarapyndan öňürilýär. Inni TSMC'nin berýän habarlaryna göre Apple M1 prosesoryny şolary en soňky sapar 2024-nji ýylda öňürip durlar. Şondan soň ýeriň ýüzünde hiç ýerde Apple M1 prosesory öňürlenok. MacBook, iPhone we istenlik Apple tehnikasy Foxconn adly zavodda çöplenýändir. Inni ýüzlenýär Foxconn'a. Olaň berýän maglumatyna da göre Foxconn kompaniyasy 2024-nji ýyldan soň ýekejede Apple MacBook Air M1 prosesorda öňürmändir we Gold kompýutera uğratmandyr. Inada screenshotlar arkaýyn pauza goýup seredip bilersiňiz ýa-da ina Telegram kanalymyz şoň üçin hemme suratlar ýükleýäs geçip görüp bilersiňiz. Inni Gold kompýuteryň aýtmagyna görä Apple kompaniyasy 2025-nji ýylda ina şul notebook niweraýatly gowy bolanlygy üçin Hindistana gaty gerek bolanlygy üçin buny täzeden önümçülüge çykarypdyr diýip aýtýarlar. Ýöne İngiliz gyzat bilýärmi näme? İnternetde hiç yerde şolat barada hiç hilek maglumat yok. Düýbünden yok. Barada düşünün oglanlar, Apple kompaniyasy nähil derejede de beýik bolaýan ýagdaýynda da adamlara peýdali gerekli bir zat etse, ilki şo barada maglumaty hemme ýere ýaýratýa, soňam önümçülüge başlaýanlar. Egerde bir ýerde maglumat ýok bolsa, diýmek şo zatdan Apple'ın habary ýok. Egerde Apple hakykatdan hem M1'de işleyen Air'i 2025-nji ýylda çykaran bolsa, onu bu zat barada 2 sany türkmen oglan TikTok'da gürläp oturmazdy. Tutuş dünýä şu zatlar barada gürlerdi. Ondan Toyota Prado barada bir zatlar samyrdan bolup soň oňam jogaby diýsen ýöne köý. Howa köýne maşynyň dizaýny, sypatyny nostalgiýa edip täze maşyny köýne dizaýnyna çykaryp bolar. Ýöne kelläňde çalaja şygyrdy baý bolsa, täze çykan Prado'da 70-nji ýyllaky motor, karobka, hadawoy we salonyň bolmajakdygyny düşünmeli. Ina şular ýalyk elementarny we ýöne köý zatlary agzyny olarak gurulayan satyjylara düşündirmeli bolýanlygyma men gynanýan. Inni ýankynakleyka barada näme üçin bärde 2025-nji ýyllyk bezokdur onam häzir saňa öwretgen. Egerde satýan adam barada maglumaty bilmeýän bolsaň ýa-da adam alýan bolsaň gowja diňle. Ilki bilen onakleykan sen original nakleyka däl. Foxconn zawodunda da Apple'ın öz tarapyndan hem ýelmeden zat däl ol. Bu MacBook'lar 2024-nji ýyla çelini bir ýerlerde çöplenipdir, bir ýerlerde skladda saklanypdyr we 2025-nji ýylda ýara Hindistana import edilipdir. Ýa-da 2025-nji ýylda Hindistanyň içinde bir sertifikatsa ýagdaýyny geçipdirler. Ana şondan soň Hindistanyň hukugyna laýyklykda her bir enjamyň arkasyna täze nakleyka ýelmäk goýberýärler. Onuň ýene bir zat bar. Şu kompýuterlaryň haçan öňürlendigini siz hem bileňiz, men hem bilemok. Kompýuter açdym ýöne men bilýän oň haçan öňürlendigini mesele ýok. Ýöne gyzykly zat nämede? Şu kompýuter ýerde wer çykan bolsa we Hindistana batareýy ölüp galanlygy üçin açylyp täze akkumulyator goýulyp ýapylan bolsa da, ýyzyna 2025-nji ýyl diýip
nakleyka yelmenilik goýberilýändir. Siziň diýýän adyňyz bilýärmi näme hilek bolýar? Men Dubaydan 2020-nji ýylyň Kemersiň zakaz etýän 26-njy ýylda Türkmenistana gelýär. Gaýda uçagda goýamda da Çex pasportda uçagda goýulan senesi 2026-njy ýyl diýip ýazylýar. Men şoňa seredip tema karta maşynym satlyga çykaramda paket 2026-njy ýylyň Kemersi diýýän ýalyk bolýar. Ondan satýan adyňyza goýunyňyz ýetýän bolsa, aýdyşyňyz ýalyk biziň kanalymyzy sileýän bolsaňyz baragal jaň edip, agam ina MacBook al şuny abzorat we hakykaty paylaşıp soňa MacBook ýyzyna ugrada diýen bolsaňyz meselede nokat goýulýardy. Ýöne onu edip bilmediňiz. Ştaýda aramlyk netijeler çykaralyň oglanlar. Men size siziň satýan adyňyz erbet, gowy däl, işlän ok, padjelka diýen dälirin. Men size ýekeje pretensiyam şul kompýuterler 2025-nji ýylda öndürilen däliýänler. Siz adamlary allaýaňyz, men esas pretensiyam şodur. Men hemmelerde düşünýän, islenlik adam ýalňyşyp bilýär. Menim refresh diýip ýazamda ýalňyşdym. Ýöne siziň şul satan MacBooklaryňyz 2024-nji ýyla çelini bir ýerde öndürilen we saklanylan, 2025-nji ýylda Hindistana baran we 2026-njy ýylda da Hindistandan Türkmenistana gilen kompýuterlerdir. Ýöne hiç hilek ýagdaýda 2025-nji ýylda öndürilen model däl. Özüm men bu sözleri howadan alıp aýdamok. Siziň diýişiňiz ýalyk Dubaydaky onnaky bunnaky Apple predstavitelleri bilen gürleşdik. Şoň üçin hem şul jogap azyjyk eýlenli olanlar boýlar. İlkölene Türkmenistan'da 2006-njy ýyldan bäri diňe Apple tehnikasını satyp ýören adamlar bilen maslahatlaşdym. Ondan soň şolaň Dubaydaky we Hytaýdaky iş ýaşaýan adamlar bilen maslahatlaşdym. Hiç kim 2025-nji ýylda çykan MacBook Air M1 barada maglumat bilen ok. Bor ola menekenim Dubay we Hytaýda şu zatlary çöpläp illep tutuş ýeriň ýüzüne paýlap beren adamlaram siziň aýtýan zadyňyzdan habar ýok. Özüm näme üçin siz refresh sözüni bir hili kiçeltme ýaly kabul etdiňiz? Şu kompýuterler refresh bolsa da näme bolsa da 2026-njy ýylda $600 büdjetde alıp boljak. İş üçin alıp boljak. Iň gowy kompýuterlaryň biri. Men özümem şonu ulanýan we gerek bolsa sizden $600 şondan birini alyp bilerdim. Wikipedia soňunda bolsa 2-3 sanak magazinçilere we 5-6 sanak 2 telefon ulanyp özüni ekspert diýip beren texnikal näme bilýär diýen kommentatorlara gyýytgadyk jogap. Magazinçiler, siz ilkivene prosesorlaryň adyny dogruca Mediatek Dimensity, Qualcomm Snapdragon diýmäni ugranyň. Ondan soň ultra deep kamera ýokdugyny we kamerada 120x zoom bolsa ol avtomat bit foto düşürýär diýmekligi aňlatmaýanlygyny öwreniň. Ondan soň agzymazy deňeşdirip bilersiz. Haterlara bolsa, janyňyz sag bolsun diýesim gelýär. Siz balyňyz üçin biziň kanalymyz ösýär, özgörýär we bize gollap berýän, biz bilen gyzyklanýan adamlaryň öňünden çykýar. Janyňyz sag bolsun. Bu video size gyzykly we peýdaly bolanlar diýip umid etýän. Indik videolarymyzda görüşýänçek. Hop, sag bolun. Şulady email ýatdan çykarmam. Aram kelläňe gat peýdaly. Gold Computers magaziniň zadyny ýapyp accountyny udaýdy edip gösterip ýörmü? Bir agyz halkyň öňüne çykdanym Technahol dogry aýdypdyr. Şu MacBooklar 2025-nji ýylda çykan däl, refresham däl, alana berene nesibesi diýip videosyk paýlaşdan gatyga bolar. Hadi güle. Şu videoda men hemme diýen sözlerime bir-birinden jogap berýän. Mesela men sizden zat alyp göremok. Ýöne şu kompýuterler 99% refresh. Men hemmelerde düşünýän, islenlik adam ýalňyşyp bilýär. Menim refresh diýip ýazamda ýalňyşdym. Чекалыч bilen selamlamen ýazamda bu näme zat diýip senden soruyor. Apple Checkos na ruskom. Sine giriýatyny ýöretde Apple'in afsanyny barlayan afsan sayt şu. Näşek ser nomer ýazmaly. Näder ne daşaşdylaryň tägel. Nähädir şu ýer karapdan suratyny goýar we ýadan serin nomerim. Yine karapda ser nomerli arkan deňestir bilýäňiz. Yine srok test 7 mart 2027-nji ýyla çel garantiýa 8 martda da aktiv edilen. Çyndanam şu MacBook Air 2025 partiýa refresh bolsa, mena magazin ýapýan, TikTok'um udaldy edýän, ýetkidýän. Ýöne şu refresh dä bolsa, sen ýani Technahol, sen öz accountyny udaldy edýän, option sistemadan çykyp gidýän. Gelişdikmi? Islenlik adam ýalňyşyp bilýär. Menim refresh diýip ýazamda ýalňyşdym. Ýok, öňe etjek däl diýsen,
video çekip bağışla sorayan. Bu video rolü näme üçin işledim? Birinciden refresh şu meselenin çözgünü, ikinciden jedel näme hakda edelimiz vardı. Texnohoz, ağam sana hormatim uly. Indiki videomda yıl meselesini gürleşeriz ve negativni komentarlar vardı gürleşeriz. Häzirlikçe Nokut.